Şo birazdaňa normal ýöretdiň dämi indi? Ýaňky birazdaň gowy ýöretdiňmi jigi? Muny gördüňmi? Hawa. Nöni? Bunda gidip otyr bolýar. Ýatuw ýok buny. Ýatmaly däl agdyrsana bu. Ýatmaýar bu. Gidip otyr. Gydyr. Esselamu aleýkum. Mähribanlar, gadyrly tomaşaçylar, indi indi diňleýjiler diýsegem bolýar. Hawa, diňleýjiler. 48 sagadyň dowamynda edilen iň ýokary derejeli işimiz täzelikde ýakynda size tomaşa etmek üçin görkezeris enşallah nesip bolsa Baka Media Show Bilelikde. Viva Lamur bilen bilelikde Viva Lamur Production ýörite kelläň slaýdyny aýyrsaň Hawa. Viva Lamur Production ýörite iň gysga wagtda göz öňüňize getiriň düýn agşam gije on ikide iş başlady eýýäm bu gün agşam ine on iki klip düşürilip boldy. Ýene-de 24 sagadyň dowamynda nesip bolsa klibi elimize alýas, tomaşaçylar size-de hödürleýäs. Iň gysga wagtda edilen ýokary kaçestwaly işe tomaşa edip bilersiňiz. Intäge çenli 48 Sahypalar galdyrýan, nesip bolsa internet sahypalarynda TikTok, Instagram sahypalarda, YouTube sahypalarda. BK Media Show-a, Viva Lamur Production-a. Minnetdarlyk bildirýäs. Jon bar-ow aýdymçy. Birmi? Jon salowmalikim agam. Gowmy agam ýagşymy toýlar nähili agam. Agam bir Viva Lamur bile oglanlar bilen bir gowy BK Media Show bilen bir aýdym çykardykda. Bir neme etseň ýaňky ilkä dolugyna görseň bir baha berseň o bir nrawitsajyk agam hökman basmaly o onuň bir paýlaşyp goýber istoriýaňda agam aýratynlaý gidip otyr agam. Ene bul muňa-da barsam bulam paýlaşsana gitjegidä znaçit. Ýörer ýörer. Gider diýýäňmi? Ine göni ýazýanlar görýäňmi Jeliljan. Jelil official. Ine Jeliljan-a paýlaşýar. Bulam ine ýurdumyzyň Jony. Gidip otyr.